Türkiýanyň Antalya şäheriniň Manawgat etrafynda işdeş ýoldaşyny bıçaklap öldürmekde guman edilip suud edilýän Türkmenistanda Ruslan Narmetow 16 ýyl türme tutsagylygyna hökm edildi. Bu barada türk köpçülikliğin habar beriş serişdeleri habar berýär. Haberlerini Kotkom neşriniň 17 sentýabrda çap eden maglumatyna görä geçen ýylyň noýabr aýynda 43 ýaşly Hakan Akdoğanyň bıçaklanyp öldürilmegi bilen bagly suud diňlenşigi geçirildi. Manawgatyň 2-nji agyr ceza suudunda bu suud işi boýunça karar çykarmak barada geçirilen diňlenşige taraplaryň howsarlary we aklawçylary gatnaşdy. 25 ýaşly Ruslan Narmetow suud diňlenşigine ses we video aragatnaşyk ulgam arkaly Alanya tutsawhanasyndan gatnaşdy diýilip habarda aýdylýar. Aýdylmagyna görä suud diňlenşiginde Narmetow ejesiniň saglygyny bejertmek üçin Türkiýede işlendigini we pul üýşürenden soňra ejesini Türkiýe çagyrandygyny gurrun berdi. Şonda ol iş ýerinden tanayan Hakan Akdoğanyň Antalyada lukman tapmak üçin özüne kömek edip biljekdigini aýdandygyny bellidi. Habarda aýdylmagyna görä Narmetow wakanyň bolan güni Akdoğanyň özüne jaň edip pul bilen ýanyna gelmegini islendigini aýdyp şeýle diýýär. Pulu öýde goýup Antalya gittim. Antalyada Akdoğan bilen nahar idik. Menden pulu sorady. Men getirmedim diýenimde gahar geldi. Men iýen naharmyzyň pulunu töleýän mahaly ol bir taksi bilen Taşalyga gidip gelmek üçin ylalaşypdyr. Öýe baranmyzda Hakana sen takside garaş men öýden pulu alyp geleýin diýdim. Öýden 6500 lirany alyp durkam. Ýydymdan gelen Hakan pulu sorady. Menim lukmana bereriz diýdim. Şondan soňra Hakan bıçak bilen diýdimi ýaralady. Bıçagy tutjak wagtym ýere ýykyldyk. Bıçak elinden gaçdy. Yerde wagty arkamdan basyp meni boğjak boldy. Şonda ýerdäki bıçagy aldym we özümi halas etmek üçin onu bıçakladım. Onu näçe gedek bıçaklanym ýadyma düşenok diýip neşir Narmetowyň sözlerini titirledi. Habarda aýdylmagyna görä türk suudu haksyz provokasiýa aslynda bilkaslaýyn adam öldürmek jenaýaty boýunça 12 ýyldan 18 ýyla çenli türme tutsaglygyna hökm edilmegi talap edilen Narmetowy 16 ýyl azatlykdan mahrum etdi. Azatlyk radiosynyň bu barada Antalyanyň Manawgat etraf polisiýasyndan we 2-nji agyr ceza suudundan şeýle-de Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyndan kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi.